sorumuz şu olsun. Her bir n tane element berýär diýeli. N tane elementin her bir element üçin şeýle bir j tapmagy isleýän. i'den kiçik bolsun, maksimum j tapmagy isleýän. i'den kiçik bolsun, a'nyň j'si hem a'nyň i'sine uly bolsun. Yani çepindäki en ýakyn özüne ulsan. Bunu ýene de ýankyýaly segmentry ýa-da başga ijazalar bilen çözüp bilýärler. Ýöne biz gitmek isleýän adamymyz ON'e çözmek elmedämi görüşmeli. ON'e çözmek hem eğer yani ON'e uzun kodlama getirekdirýän bolsa çözmerdik. Yani hem ON berýän bolsa hem gysgaçyk ýazarýan ýazylan bir trik bar bolsa çok maňa düşünmän çok bolýar. Hem çalt hem ýazma kodlama mantar. Onun üçin stack ijazaty gelýär berdi. Ýanky ulunyň teknikamyzdan bir ütgeşikliği. Yani näme diýjek bolýan? Şu wagt her elementten özüne ýakyn özüne uly element tapmak isleýän. Bu diýmek näme bolýar? Haçanna meselem example beren 10 gelen ýagdaýynda öňüne 3 2 8 11 ýaz bolan ýagdaýynda biz şuradaki elementlerin mesini pozsak yani ayırsak bundan soňky gelip elementlerin özünün uly element gözlen ýagdaýynda hukmany ýagdaýda meselem 10'nyň kiçil sanynyň hemmesi 10'y görkezler. Men ýakyn özünden uly elementdi. Emma 10'nyň uly elementler hiç biren 8 2 3'e mene uly görkezler. Mesela 10 oradan uly. Onun üçin şular pozmagyň hiç bir diýany ýok bolýar haçanna. Şu ýerdäki elementleriň ýa j'lerini tapamdan sonra indiki täze elementler şu tarapdakiler üçin 8 2 3 pozmagy peýda edýär. Pozmagyň hiç bir diýany ýok. Onun üçin bir tane ýene de stack alsak bu gerek. Stackda näme edipler? Stack soňundaky elemente serederiz. Haçana täze element 10 gelen ýagdaýynda. Soňundaky element 3 diýeli. 3den men uly bolsam, we deň bolsam, şu elementi aýryp bilerim. Indi bundan soň geljek elementler meni uly diýip görkezdiler. Sen menden kiçiksen. We meni üçin bir peýdasy ýok. Yani menden ulysan, 10'nyň uly. Onu 3 arkadan aýyran, 2'ne aýyran. Haçanna özüne uly san tapamda şu taýda durarmyn. We diýerim 10'nyň j'si, yani şu i'ň j'si şu taýdaky tutan elementim 11 diýerim. Şu pozisiony. We 10'y ýankyýaly tuş ederim. Indiki de 10 ýylyndan sonra staýamyň ýagdaýy 11 10 şeklinde ütgär. Ýanynda da indeksler bar. Meselem i mümkin i bir bolsun, edi j bolsun, başga k bolsun. Indiki de meselem 3 gelen bolsady, 3 gelen bolsa 3 diýerdi menden uly iň ýakyn element 10 diýip konuşyň indeksini görkezerdi, j edip we staýa goşulardy. Staýamyň täze böyle bolardy 3. Bu görüşme diýeri adalyan tetili tapdan ýermeden istakdy. Haçanda 5 gelen ýagdaýynda onda arkaýlyk bilen 3 post bilen 3 menden uly birinciden we menden soň geljek elementler üçin 3 isen uly bolmaýar 5 berýär. We haçanda özüne uly element tapanda durýar 5 we şey diýem şu duran ýerindäki element topynyň indeksi 1000 bolýar diýe. Bu kodlamasyny ýazyp biler beýleçe. Bir tane staýamyz bar diýdik. İçinde pair şeklinde aldyk. Adında st diýeli. Görüşme diýeli ilkinji elementin öwünde hiç bir element ýok. Ýa-da käbir element de öwüne kadar emet kiçi diýen. Onda biz näme çykarmaly? J'miz onda -1 diýip. Ýa-da j'miz onda 0 diýip bileriz. J'miziň onda 0 bolmasy üçin isteseňiz aslında şurada infinity ýaly godam edip bileriz. Onun üçin hemme bir element ýokmaýan ýa-da bir j bolar ýaly. İlk başta 0-njy indeksde infinity duran ýaly pikirlenipler. Onun üçin staýamy başlan ýagdaýynda make pair infinity 0 şeklinde goşup bilen. Infinity'de uly baka beripler. Şeklinde make pair'im define ederek. Okay.
elementleri eleyen işimi diýeli. İsteyen boşlar olanadayına hem de isteyen first'i yani men value'si menden kiçik ödün olanadayına pop etken. Yoksa da şuradaki top value men c'm olayadýan. Yani benim c'nim is top'um secondary ve esin sonu özüm olşan her renk iyisi. C'den çıkarıp bilen aslında. Görüşmek üzere katkıysa kodu ve her bir elementin özünün çefinler galiyen en yakın özünü oraya c'den tapıp veriyor. Example şunu unuttular belki. Sonsuza gittiğin yerli görünüyor. Doğru. Yani present sorudan aldı. Okey. Görüşüm ideali. 4'ün önünde 3 vurulu saniye, 9'un önünde 3 vurulu saniye. 3'ün önünde en yakın özünden ulu indeks 2. Yani 9. 1'den 3. Sonra 5'ten ulu 2. Sonra 3'ten ulu en yakın 9. Derde 5. Bundan iki şeylikte aslında yani lazımı mesela o en işlemde yani array'in size'ının linear size'ına hatta işlemci yaptırdık. Bunu meydesini sağındaki in uluyun tapıp bilersiniz. İsterseniz sağındaki özünden kiçik element tapıp bilersiniz in yakın. Şeklinde türevlerine application'larına göre ütkötüp bilersiniz.